Liwap vilayetindäki medeniýet öýleriniň işärlerini Aşgabatda geçiriljek dawaralara iýermegiň nowatdaky çäresi başlandy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Liwaply habarçylarynyň biri halkara bitaraplyk güni münasibetli geçiriljek köpçülikliň çärelere medeniýet öýleriniň ýaşy 30 ýaşdan geçmedik işärleriniň iýerilýändigini aýdýar. Şu günler şäher medeniýet öýlerinden 15-20 adam, owa etrap medeniýet öýlerinden 5-8 adam Aşgabada uğradylýar. Vilayet boýunça 500-den gowrak medeniýet işäriniň gidýändigi aýdylýar. Olar Otluda gidip daýhan we syýahatçy ýaly myhmanhanalarda galýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji dekabrda gürrüň berdi. Adatlyk radiosunda vilayetin taky haýsy medeniýet öýleriniň işärleriniň paýtagta iýerilýändigi barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Aýdylmagyna görä Aşgabada gitmeli edilen işärler ýol, adyk we galjak yer üçin her gezek ortaça 4000 manat çykdyjy diýär. Bu resmi kursda 1142, Garabadaryň narhynda ortaça 220 Amerikan dollaryna barabardyr. Şol bir wagtda medeniýet işärlerine çykdyjylaryň döwlet tarapyndan soňundan beriljektigi aýdylyp, häzirlikçe olary öz hasaplaryna amal etmek taşdyrylýar. Ýöne medeniýet işärleriniň ençemesi resmiýetiň öz wadasynda köplenç tapylmaýandygyny aýdýarlar. Bize iň soňky gezek Aşgabada iýerenlerinde de şeýle wada berdiler. Ýagny 27 sentýabrda bellenýän garaşsyzlyk güni münasibetli Aşgabatda geçirilen dawaralara gatnaşmak üçin 10 gün çemesi öňünden paýtagta bardyk. Şonu 2 hepde golay wagtyň dowamında öz hasabymyzy eden çykdyjylarymyzy ýurduň medeniýet ministrligi henüz hem ýygyna gaýdyp bermedi diýip habarçy anonim şertde söhbetdeş bolan bir medeniýet işäriniň sözüni tistirledi. Onuň sözlerine görä medeniýet öýleriniň resmiýetleri bu gezekdäki çykdyjylaryň vilayetin telekeçilerinden we büdjet işärleriniň aýlyklaryndan ýygynalyp berilejekdigini hem aýdypdyrlar. Adatlyk radiosynyň bu barada Liwap vilayet häkimliginiň medeniýet bölüminden we ýurduň medeniýet ministrliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu habar Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurt resmiýetlerine halkara bitaraplyk güni we täze ýyl bayramy münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň taýýarlyk işlerine ýokary derejede ähmiýet bermegi tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Döwlet başlutany bu barada 18 noýabrda geçiren hökümet maslahatynda aýdypdy. Türkmenistan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini baştan geçirip gelýär. Muňa garamazdan häkimetler ýurtdaky bayramçylyklary ýa-da halkara çäreleri giň gerimde belläp gelýär.